Türkmen häkimetleri ýurtda COVID-19-yň bardygyny ikrar etmeýärler ýöne keselin ýaýramagyna garşy hereket çäklendirmeleriniň gerimini güýçlendirýärler. Farab etrawyna barjak we ondan gaýtjak raýatlardan COVID-19 testiniň negativ netijesini görkezmek talap edilýär. Şeýle-de raýatlaryň etrawa diňe piýada girip çykmagyna ruhsat berilýär. Bu aralykda Türkmenawatda koronawirusa garşy köpçülikliň tanjym etmek işleri güýçlendirildi. Marda karantin çäklendirmeleriniň gaýtadan güýçlendirilmek ähtimallygy barada gurrun edilýär. Bu ýagdaýlar barada Adatlyk radiosynyň habarçylary Lewapdan we Mardan maglumat berýärler. Farab etrawyny Türkmenawat bilen birleşdirýän ýollar, köprüler ýapyldy. 13-nji iýulda Farab bilen Türkmenawatyň arasyndaky täze köprüniň golaýynda gurulan aýlawda 15 sany polisiýa işgäri ýerleşdirildi. Bu işgärler Faraba barýan raýatlaryň propiskasyny, pasportda ýazga duran ýerini barlaýarlar. Türkmenawatdan Faraba barýan raýatlaryň diňe piýada etrawa girmegine ruhsat berilýär. Farabdan Türkmenawada gaýtjak raýatlardan COVID-19 testiniň negativ netijesi talap edilýär diýip efirde adynyň üýtgedilip geldi diýip tutulmagyny soran ýagdaýdan habarly bir lewaply gurrun berdi. Ýatlasak 12-nji iýulda Adatlyň habarçysy Farab etrawyny Türkmenawat bilen birleşdirýän ýollaryň ýapylandygyny, muňa etrapda keselin ojagynyň tapylmagynyň sebäp bolandygyny aýdypdy. Farab etrawynyň köçelerinde hlor sepmek çäresi güýçlendirildi. Maska rejimine gödökçülük hem uşdan tutma berkedi diýip lewaply ýaşaýjy belledi. Habarçymyz ýagdaýdan habarly çeşmelere salgylanyp Saýat etrawy bilen Türkmenawat şäherini birleşdirýän ýoluň ýapylmak ähtimallygy barada planlaryň hem bardygyny aýtdy. Mary Türkmenawat ýolunda hem hereket çäklendirildi. Ýoluň Türkmenawat şäherinden çykan ýerindäki barlyk postunda 14 awtologdan ibarat ulug kerweni emele geldi. 13-nji iýulda Mary welaýatyna gitjek raýatlardan hem COVID-19 testiniň negativ netijesini görkezmek talap edilip başlandy diýip lewaply ýaşaýjy belledi. Şeýle-de 13-nji iýuldan başlap Türkmenawatda koronawirusa garşy köpçülikliň sanjym etmek işleri güýçlendirildi. Şäheriň ähli saglyk öýlerinde ilata Hytaý vaksinasy edilýär. Hiç ýerde işlemeýän öýde oturan raýatlara hem vaksina edilip başlandy. Ýöne entek saglyk öýlerinde nowat az. Maşgala lukmanlary öýme öý aýlanyp ilaty sanjym etdirmäge çagyrýar diýip lewaply ýaşaýjy aýtdy. Lewapda ilata köpçülikliň sanjym etmek işleriniň güýçlendirilendigi barada garaşsyz Türkmen News neşri hem habar berýär. Yerli ýaşaýjylar 12-nji iýule çenli raýatlaryň sanjymy üçin saglyk öýlerine çagyrlandygyny aýdýarlar. Indi schema üýtgedir. Lukmanlaryň bir topary mikroawtobusda köp gatly jaýlaryň ýerleşýän ýerine gelýärler. Olar ähli jaýlara aýlanyp ýaşaýjylaryň atlaryny, ýaşyny, jynsyny ýazyp alýarlar. Soňra da Hytaý tanjymyny edýärler diýip neşriň habarynda aýdylýar. Maglumata görä lukmanlar raýatlary keselin yaramaz täsirleri bilen gorkuzyp olary sanjym etmäge ynandyrýarlar. Kimdir biri şüphe bildirse onda lukmanlar sanjym edilmedik adamlaryň işinden kowuljakdygyny we çagalarynyň 1-nji sentýabrda mektebe alynmajakdygyny aýdýarlar. Farabyň ýaşaýjylaryna bolsa ähli raýatlara sanjym edilýänçe sewitin gawaw astynda galjakdygyny duýdurýarlar diýip neşir öz çeşmesiniň sözlerini titirledi. 7-nji iýulda Türkmenistan koronawirusa garşy vaksinany hökmany diýip elan etdi. Şeýlelik bilen dünýäde öz ilatyny COVID-19 sanjymyny urdurmaga mejbur edýän az sanly ýurtlaryň birine öwrildi. Bu ýurtda koronavirus alamatly keselçiligiň köpelen we häkimetleriň ýurtda COVID-19 ýoklugy barada nowatdaky resmi beýanatynyň edilen wagtyna gawat geldi. Lewapda ilata köpçülikliň sanjym etmek işleri güýçlendirilen mahaly Faraply molimler ilk wada mut edilmeligi aýdylan Hytaý sanjymlary üçin 150 manat tölemäge mejbur edilýär. Molimlere Biovac we Coronavac sanjymlary 2 doza esasynda edilýär. Olardan bu sanjymyň her bir dozasy üçin 148 manat 50 teňe tölemek talap edilýär. Molimler işden kowulmajak bolup, soralan puly berýärler diýip adynyň efirde üýtgedilip, sonu diýilip tutulmagyny soran bir faraply büdjet işgäri aýtdy. Adatlyk radiosu baýdylanlar barada Lewap welaýat we
Farap Etraf Saglyk müdirliklerinden komentari alyp bilmedi. Bu aralykda marda karantin çäklendirmelerini gaýtadan güýçlendirmek ähtimallygy barada welaýatyň käbir edara kärhanalarynda gürrüň edilýär. Habarçymyz ýagdaýdan habarly çeşmelere salgylanyp, restoranlary, kafeleri we beýleki täjirçilik nokatlaryny gaýtadan ýapmagyň gözüňünde tutulýandygyny aýtdy. Türkmenistan şu ýylyň aprel aýynda ilatyň ýurduň içindäki hereketine çäklendirmelerini ýeňilleşdiripdi. Bu çäklendirmeler geçen Tomuzda ýurtda koronavirus alamatly keselçiligiň köpelen wagtynda we ilatyň arasynda ölüm derejesiniň görülip eşidilmedik derejede ýokarlanan döwründe girdilipdi. Ýöne çäklendirmeler Farapda adynyň 2 maşalada COVID-19 keseliniň anyklanandygy aýdylandan soň has takygy şu hepdäniň başynda gaýtadan güýçlendirilip başlandy. Türkmen häkimetleri bu ýagdaýlar barada resmi düşündürüş bermeýärler. Sewitiň ilaty çäklendirmeleriň möhletinden bihabar galýarlar. 29-njy iýunda Türkmen prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow COVID-19 garşysyna has täsirli sanjym satyn almagy talap etdi. Ýöne ýurtda COVID-19 keseliniň hasaba alynmandygyny ýene bir gezek öňe sürdi.